Dedim birinci görüşen oğlanım men mi? Awa. Doğdursun ne? Doğdursun sen beýle kıylan ýalak del. Balaryň sertler atýjeken sen bir snapar gelýän erkek bilen bäri. Birinçisi taňam sen bilen ha. Doğdursun ne? Doğdursun birinçisi taňam näme akmaňa. Inanmaýamasa wapşy getirmelärni kenin beýle kıylan deňemen meni. Otur oy ne diýen? Birinci ýerek meň bilen görüşdiň. Awa. Bolan andyç. Doğdursun birinci ýerek sen bilen görüşýärin. Huda bizar etdigine uzanmaly. Sen näçinjim? Hemme birinci bizar etdigine beýle kıylan men meýdedim. Dayda, şunun videolarını o görýän, o oynaya ikisi gelişýär. Oýur, toğu, estağfurullah, toğu etdim. Şular ýany edip bir tan soýnap çarak eklemel etmäge bolýar serede. Oğlanlar gatowny da wece. Şunu ýaly çağa etleň dene bara. Men ýaly heliň gyzyny tatbiýasanmam mogy. Dogdan. Gençe şunu näçe? Dur. Häzir ýene ýekice videosyny görelim, ondan gyzyl içema geçecek, bolmy? Bolýar. Döwran aktyor TikTok'ta ayda näçe ýaňyl. Aýyndy pes şulay bolmat diýende bir $10,000 çyk bolýar. Onuň indisktan sade diýen bolyn başyna düşýär da globala düşýär bol bir $60,000, $70,000 gazanýar. Vay dayda, bular go wadan ýany ekeni. Vay dayda. Nasıl pratapsyň? Erkek bolsaň gelimi çöz. Oýlama ýetse. Gelip bana, oynamasak bolmaýar. Oğlanlar salamu aleyküm. Kıssagly sorag ýüze çykdy. Bir kyn bolman kommentariyada jogap beräň da mysal üçin zakaz alyp bardyňyz. Oňam goşy kaneken çemedany zatdy. Mysal üçin wagdaly aeroportda bar ýa. Şonu taksistiň düşüp ýüklemek borjum ýa klientin özi ýüklemelmi? VIP taksilarda mümkin bilýärmi? VIP-de al düşüp ýüklemeldi. Standartlarda näýlik? Mena dogry maýdaň bumper çyzýarlar diýip özüm düşüp ýükleşýän. Ýöne käbiri bilýärmi? Borç ýaly şey hümkatny itip goýýar, maşina minip otyr ýükle diýen ýaly. Käbir wa doganjym agyrrak bolýan, kyn bolmasaň şonu ýüklep beräýin diýip haýşdy diýenler amma. Şo haýs dogry näýlik standartlarda we hemem ýene barda. Mar welaýetinde de açylanlar, oglanlar kimde kim zakaz programmada işçäsi gelse şu ýüzündäki nomer bilen hokban habarlaşyň. Janyňyz sag bolsun. Şu aşkyň aýraýsana, gözleriň gatawdan sen tagam. Ýörün sana davlenya derman alaly. Sen ondan çık kafeterya çyky ders. Oýuň reçel ugradar. Bilýärmi? Aklym näme boldy? Hiç näme. Ay, öldüm lagy. Näýlonnoň? Vay. Ay çar, iPhone 17 demipdirmi gaýa? Buzlamadyk. Indi oň etinden palaw uşap goýaý da şu. Kaka fi. Näme boldy? Ay eşitdingmi? Näme? Çaraqy iPhone 17 alypdyra. Adamlar pul nereden tapýar kana? Men hayran şu. Yok, nagd almana 1000% hakkı yok. Bir yerden kredi de alanlar yazdırıp ya da orijinallerler. Ha, Arman ho. Var lan. Bağımsın lan. Ay mena o taýlary ýyşurdaýdym taýmyny aýlanyň üstüne goýdurup durmadım mena. Yani yok ofiste de ýokary yok aşağı düşüp bara iki yana gatlap ýadydım ay mena. Hakykmy? Hakykatden. Telefonum nesibestin täzeýän. Ha, bu me? Awa taýlar kadın. iPhone 17 marka Silver 512. Infon. Şundan da zat ýoklar. Ay özüňe min soň kada gutaranat. Çartyna gıda atýar. Aýtdylar. Ýazga alansyň da bu berip durlar da Dögünler, näme dögünler. bolsun. Bu nagt geçirip alınan ragam.
Öýdäkiňe geçirip aldyňmy sen? Geçirmejek bol bal kaçmadım goy. Soda gürle diýsen adamlara iPhone alynýan saňa balaňy salysmalla. Rengi solup gidipdir. Onuna garnyň doýur diýsene. Tamam, hiç salla. Şeýdi kakary. Ay görüplük edýän ýalan bol, ýandyr sol bu hakykatda. Hakykat. Jolýada hakykat. Şeýdi şeý. Bah, ýüzüňde çykar aýaňyda ya. Han durňan jaňely. Başyk jaňely. Ah, başyksa. Kaçmadım kara. Pip pip ýöremedim katil. Bah, gözüňde ýeteke tugulym ördü ýöweriň o. Öňe teretde öz moňoramak diýme kara. Kakasy. Daýdamyň çykany wa öň aldyda. Derýan ter sakdyryp ýören bir galama baglanla şuny. Ay şey daýmetega göze çiş kakılma. Çıgarma. Şeytip bilan ýerýärde. Abla näme üçin dogan geçýär bir-birine düşman bolýarlar. Bir eneden dogulum. Men öňüm şo soraga jogap beripdim. Mene jogap bereýin balam. Köplenç doganyň arasyna aýal maşgala aýallary girýärler. Düşündiňmi? Olaram näme üçin girýärler? Görüpçilikden girýärler, bahtaşlykdan girýärler. Men isleýänleriň arasyna köplenç dogan biznes etde pullaşdy aralarına söýüşýärler. Ýa-da gara saçly aýallar söýüşdirýär. Öňüm men bilýän ýadyňşam jogap beripdim şoňa. Doganyň bizar diýleni ana şoň üçin gara saçly aralaryna gir. Gülbe. Gara saçlycan girýär. Yılançık şeytip girýär, şeytip iki dogan bolsa şeytip yılan girýärde. Dersin bir ýana bakdyrýar aklym. Aýallar günäkär köplenç. Cennete girmez, dogan geçiren cennete girmez diýipdir Muhammed Peygamberjan. Şoň üçin gyzlar käbap bara. Käbir aýallar söýüşdirýärem. Ýöne näme meselerim ýene ýaraşýar doganlar, ýene ýaraşýar. Ýene söýüşdirýär, ýene ýaraşýar bilýärmi? Ana şoň üçin barbyr doganlar damar çekýär diýilen zat ba. Gyzlar, şu bolmaňda ýaşaň bolýarmy? Bolýar. Ne Hikvision mara näme aýdyp berdi? Hikvision giýje günni işleýär şu kamera. Bakasam amat berýär şu Gulnarjan, baka döwýänçi, begenç sport kamera ugurdançy. Baka döwýär giýje günni işleýär dogrudan bakasam 350 manatdan mehribanlar ofisde goýun, öýüňizde goýun, hemmerikden bolýar aşarda da goýup bolýar, aşağı ise bolanokmy ýa öýdemi? Öýün ofislarda. Öýün üçin mehribanlar Hikvision Gulnar kamera siz bilen. 18 ýaşan Türkmenistanyň raýatlary harby gullugy çağırsdan boyun gaçyrdy. Gullukdan gaçyp gizlenip ýörseler, jögülük etseler, ağırlasalar näki jogapkärçilik güýde çykýardy. Hormatly raýatlar, ilk Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 58-nji maddasyna Türkmenistany goramaklygyň her bir raýatyň mukaddes borjydyr. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam üçin ähli-mumy harby borçlulygyň belenen warasyny nyktamak zerurdyr. Şeýlelikde Türkmenistanyň raýaty bolup durýan ýaşy 18 ýaşa ýeten erkek adamyň harby gullugy çağırşdan boşadylmak üçin kanuny tasar bolmadyk ýagdaýynda şeýle gullukdan boyun gaçyrmak üçin Türkmenistan Jenaýat kodeksiniň 241-nji maddasyna laýyklykda 2 ýyl içinde möhletde düzüçi işlerini işletmek ýa-da 2 ýyl içinde möhletde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýändir. Egerde şeýle etmiş öz saglygyna ziýan ýetirmek ýa-da kesellen bolup jögülük etmek, resminamalar galplaşdyrmak ýa-da başga ýalançylyk ýoly bilen amala aşyrylsa, onda munyň ýaly etmiş eden adama 1 ýyldan 4 ýyl içinde möhletde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Mobilizasiýa boýunça ýa-da harby döwürde harby gullugy çağırsdan boyun gaçyrylýan bolsa, onda munyň ýaly etmiş eden adama 3 ýyldan 10 ýyl içinde möhletde azatlykdan mahrum etmek jezasy şähereti berilip bilinýär. Hormatly adamlar, watanymyzy goramak, onuň howpsuzlygyny üçin etmekligiň her birimiziň mukaddes borjumyzy baradaky ýagdaýlara siziň ýetmek çekmek bilen agdalan soraglar boýunça hukuklaryňyzyň netijeli durmuşa geçirilmegini gazanmaklyk üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär. Goşyň ady ýorny izlap öz bagryňdan önerim. Ýaşmahal ben ýadyňa düşdüm. Terbi wal anjatdymmy? Önerim. Sağ olun. Sağ olun. Ses veren kinolan, multiplan, tasarruf kinolardan näme hoýat gowaryny haýsy? Ses veren kinolan gatyk multfilmler mi? Ýa-da gowum ýatdagalarny öz gowaýanam adin doma diýerler. Gary Marvin Killapning killebe kefjoklody. Onu yerinde ahlamonu da var. Havatik maysa. O da var. Onu bir adı var o görüyen mutiklerden. Ey
Bari terbiyettimi tavuk getir. Alladdin yani. Akrabam in yok doğrusu oldu. Yok mu nezif maymun yok mu yok mu? Gene. Ben kidem olarım ben toşna bilemem ben kin. Mara köp kısa digen lasınmaydı diye. Yok. Ondan enki ubratsa bolyan ya çık demek koy bolmok bilen sonyalatlar skor bolmok esas olatlar dara. Esasinen skoru toy. Tamam, çık be onu. Çıklama ana solatlar ben meskunun pör ne solatlar ben tanıyanlar. Neme? Em çömölüyordun da ama. Telefon adam mı aradın? Vibrasyon mu var? İki günden mara TikTok'takiler var, o var ya dedim ben. Hava sağ varsın. O fiileyalar var o tarafta. Dedim gelsek pegan anne. Sağ var tane Sağ ol ağam, tane katın. Sevur patiskan men şunu özme karar verdim sadaka verecek bir sadaka vereceğim. Arma edin nakı. Kıyıda. Kavgazının. Ne men sadakası? Kreditim ver ya. Haram da. Adamlar ve Hormatly Mar welaýatynyň ýaşaýjylary, dogonjuklarym 4-5 videomda haýyş etdim, gollap beräýin diýip bolýan kyn gördüňiz öýgen. Eliňizde bitýär bir gerek adam öňünden çykaýtyn şu video. Netibeden Mar welaýatynda da açylyk ýöne dogrusy sürüjimiz azyrak. Kim zakaz programmada işläti gelýän bolsa, maşyna arasdaja we konteneri işleýän bolsa, hökman şu nomer bilen habarlaşyň. Janyňyz sag bolsun, kim gollap, like, komentar ýazsa, ýüzüňiz, eliňiz, gözüňiz dert görmesin, janyňyz sag bolsun, sag bolun. Şutayım var mı? yersin. Aytkan urlanadı. Hawa, biz näme üçin aýtyk şuday, bilýärmi? Bilýän. Näme üçin? Kovlanmaz üçin. Kovlanmak üçin, näle şuday, sowda edip bilmeýän üçin aýtdyk. Ne? Şu telefon alyp diňe soraglary jogap berýän, düşündiňmi? Laim can gelýär. Allah can gelýär. Näme etdi? Alo. Ha? Ha, yo, ber däl, ýalňyş düşdüňiz. Aha. Bäre mi dil aňyrýar ken ha? Can gelýär. Alo. Ha, o gelmedi. Yok, o taýda ala bäri. Yanlış düştünüz. Özüm alem. Telefon benim işim. Alo. Yanlış düştünüz. Bugün hem sowda olmadı. Caneden dadeden yok mu? Bağlay Canedenim ikinci toçkamız sonra yara. Ey sansak şu yere ikinci toçka. Bir aşkalatak birinci toçkadan kovulup şu yere gelmedik mi? Berdenim yöredi öýtýän. Biz bugün Mar welaýatynyň Waýnyçy şäň aptalyna Keremli halyň ikinji toçkasynda. Bu ýerde de Türkmen, Türk, Eýran hallary bilen bilelikde ýa şular ýalsak, körpeje ýastyjaklara mar eken. Goraýda. Keremli haly.
Kim berdi şuna şunça zaman? İýben okumançadan bula adatmaly näkin o. Dur azyk alaýyn beýleklere berjek. İyi bilen ok sen şunçadan ne? Aşa düşýäňä iyi bilen ok diýän o. Dur arazyn alaýyn. Wat maňa seredýän gerek? Ha? Sen şu maňa seredip durdyň. Näme seredýän? Awa näme seredýän? Näme? O görmedim ben. On gören zadyň däldir ha. Awa. Joňa seredip dursyň täm sen şu wagt. Awa. Bah. Şey diýsene. Näme seredýän? Men hayran galan. Sen maňa näme seredýän diýän. Men düşünem